Leva Pırat'ın içeri daralarına çeşmeleri sevitdi öz canına kastediyen raýatlaryň sanynyň artýanyny aýdýarlar. Türkmenaba şäher polisiýasyna çeşmemiz 1.400.000 çemeti ilatdy bu vilayetde. Soňky bir näçe hepdeniň dowamyna onurça adamyň öde-ödüni helaklandygy barada maglumatlaryň gelip gowşanyny aýdýar. Olaryň agramly bölegi ýurtdan çykmagyna gadagynçylyk girdilen raýatlar. Dip polisiýa darasyna çeşmemiz aýdýar. Türkmenistana dowam edýän durmuşyk tutady kynçylyklaryň şol sany giň aýran işçiligiň arasyna soňky bir hepdeniň dowamyna şeýle paçygaly hadiseler barada ikinji gedek habar gelip gowşýar. Buradan Adatyk radiosynyň habarçylary Mary welaýatyna ýerli ýaşaýjylara, sadakalara gatnaşýan işan mollalara sargylanıp bu vilayetde hem öz janyny kastedýän adamlaryň sanynyň artýanyny habar berdiler. Lewap vilayetinde öz-özüni helaklan adamlaryň aglabasy, maskulasyny eklemek maksady bilen tasir yurtlara kazanç etmäge gitsek bolup, gidip bilmedik erkek adamlar. Dip polisiýa darasyna çeşme aýdýar. Kä halatlarda olaryň aýallary çağlaryny alyp maskalaryny terk edýär. Şol sebäpden kimler uksuz içip, kimleri bolsa öz-özüni asyp öldürýär. Dip çeşme sözüniň üstüne ýetirýär. Türkmenistana şeýle problemler döwlet we jemgyýet tarapyndan ikrar edilip bu ugurda ýürüýti öňüne alyş çäreleri geçirilmeýär. Hünärmenler şeýle pikirlere duçar bolan adamlara zerur bolan ruhy goldugyň öz wagtyna berilmeýänini aýdýarlar. Şäher polisiýasyna çeşmemiz öde-ödüni helaklan adamlaryň durmuş tejribelerine sargylanyp olardaky umumlygyň durmuşyk tutady kynçylyklar bolanyny aýdýar. Korey milletinden olan bir Türkmenabadda erkek adam vulkanizasiýa işçisi kazanç etmek üçin Rusiya Federasiýasyna gitmekçi bolan häkimetler onuň ýurtdan çykmagyna ruhsat bermendir. Ykdysady kynçylyklaryň arasyna şol gabatlar onuň aýaly hem 3 çağasy bilen adamsyny terk edipdir. Ol 3 fevralda uksuz içip öz-özüni öldüripdir. Dip çeşme aýdýar. Adatyk radiosu merhumy şahsiýetini aýan etmekden, onuň ad familiýasyny aglamakdan saklanýar. Redaksiýamda şuňa meňdeş hadiseler barada Köýtünnaň, Däne we Saýat etraplaryndan hem gelip gowşan bir meňdeş maglumatlar bar. Türkmenaba şäher polisiýasyna çeşmemde şeýle maglumatlaryň garaşsyz habar serýeçlerinden syzyp çykmalygyny gazanmak üçin kanun goraýjy idaralaryň işgärleriniň arasyna gurungdöşük işleriniň geçirilýänini aýdýar. Bu maglumaty merkeze ýetirmekden gorkýarlar. Hiç kime gosmaça problema gerek däl. Dip çeşme aýdýar. Ol bu mesele dogrusyny hukuk goraýjylaryň arasyna dowam edýän dymyşlygy öýüdüniň goldamaýanyny aýdýar. Hiç bolmanda adamlar bilen gurungdöşlükleri geçirip halky rahatlatmaly. Media teristlerinde hem habar berilmeýär. Şeýle ölümçülük köpeldi. Dip polisiýa darasyna çeşme aýdýar. Şäher häkimligine çeşmemiz bu hili hadiseler boýunça öýlerine hiç ýyly maglumatyň ýokdugyny, vilayet häkimliginiň hem bu ýagdaýlardan habarsyzlygyny aýdýar. Türkmen häkimetleri adamlaryň öz janyna kastetmek bilen bagly statistik sanlary jemgyýetçiligi aýan etmeýär. Çärji we etrabyna hojalygynyň maliýatatyny öýüdüne asyp öz janyna kasteden bir erkek adam izyny hat galdyrypdyr. Polisiýa darasyna çeşme öýüdüniň bu hatyň mazmuny bilen tanyş bolan ony, onda kaýdylýan zatlaryň bu mesele boýunça ýurtda dowam edýän bir meňdeş meýilleri meňdeýänini aýdýar. Ol hem islemek üçin dasar ýurtlara çykjak bolanda çykyp bilmeýändir. Boýnunda bir topar qarz bar ekeni. Qarzyny üzmek üçin kiçenräk bir tewda isi bilen meşgulanyp başlapdyr. Üstesine ýerli üçga boy ondan paç torap gün bermeýändir. Aýaly hem ýoldaşyna kömek etmekçi bolup gidilin tentewdasy bilen meşgulanyp başlapdyr. Adamsy bu ýagdaýy bilip öz janyna kast edipdir. Dip polisiýa darasyna çeşme aýdýar. Adatyk radiosu maglumatlary boýunça ýerli polisiýa bölümlerinden resmi tesbir alyp bilmeýär. Mundan öňki 2019-njy ýylda Merkez Aziýa boýunça bu ugurda çap bolan statistiki sanlarda Türkmenistana her ýylda 100.000 adamdan 16 çemesi adamyň öde-ödüni helaklanýanyny aýdyldy. Çağa kam Lukman bolmo arzu edýärdim, ýöne kuryer boldum. Bu howply iş. Migrantlar köplenç ýol uly helakçylygyna uçuraýarlar we yaralanýarlar diýip Türkiýede zähmet çekýän Türkmenistanly migrant aýdýary. Adatyk radiosynyň migrant media bölümi lukmançylyk uğru boýunça Ukrainada ýokary bilim alyp, hirurg hünäri boýunça diploma eýe bolan, ýöne häzir Türkiýede kuryer bolup zähmet çekýän türkmen raýaty bilen söhbetdeş boldy. Ilhom türkmen raýatlarynyň zähmet migrasiýasy üçin saýlap alýan esasy ýurtlaryň başynda gelýän Türkiýanyň köçelerinde kuryer bolup işleýän müňlerçe Türkmenistanlydan diňe biri. Onuň watanynda aýaly we 3 çağasy bar. Türkiýede kuryerlik howply işleriň biri hasaplanýar, sebäbi olaryň ýol uly helakçylygyna uçuramagy we agyr yaralanmagy bilen bagly wakalar köp bolýar. Yağmurda kayıyor. Yağmurda çok kalabalık oluyor. Çünkü herkes dışarıdan yemek söylüyor. Ýaşda ýollar tipançak bolýar. Biziň isimiz hem gaty köp, ören basagy bolýar.
Yaramat howwada adamlar azyk önümlerini öýlerini eltip bermegi has köp sargyd edýärler. Dip 6 ýyl bäri Stambulda kuryer bolup işleýän Ilhom Aýdýary. 36 ýaşyndaky Ilhom günüň dowamında 40-60 sany sargydy gowşurýary. Dynç günsiz hepdäniň ähli güni zähmet çekýän Türkmenistanly bir güni boş geçirseň aňsatlyk bilen minusa geçip bolýar diýýär. Saat 12'de başlıyor iş. Saat 12'den akşam 11'e kadar. İş 12'de başlaýar we aksam 23 çelini günde 11 sagada çelini dowam edýär. Anna we şende günleri 12 sagat işleýärin. Dip olu belleýär. Türkiýede kanuny esasda zähmet çekýändigini aýdýan Ilhom özüniň saglyk ähtiýaçlandyrylyşyny iş berijisiniň töleýändigini belleýär. Bunlar da yağmur rüzgar için. Su geçirmez, erişemez. Bu ýagsdan we ýelden goraýar, ellerimizi ýyly saklaýar. Tomuzda ıssy bolany üçin skotçy aýyrýar. Bu örtgü şemaldan we ýagsdan goranmak üçin motosiklin öňüni örtmäge niýetlenendir. Dip Ilhom galyň elligini we mototsiklindäki örtügini görkezende aýdýar. Ol aýda takminan $1500 gazanýandygyny we puly Türkmenistandaky maşgalasyna iýerýändigini hem belleýär. Hünär boýunça hirurg bolan türkmen raýaty migrant bolmaly bolandygyny, sebäbi Türkmenistanda hirurgyň aýlygynyň maşgalany eklemäge ýetmeýändigini hem aýtdy. Maaş düşük olduğu için biraz dışarıda bir çalışayım diye Aýlyň azlygy sebäpli dasar ýurtda işlemegi makul bildim. Çağalygymda kuryer däldi, lukman bolmak isleýärdim. 6 ýyl Ukrainada okudum we Lukmançylyk universitetini hirurg hünäri boýunça tamamladym. Dip Ilhom çağalaryna gowy bilim bermegi arzu edýändigini belledi. Ilhomyň kärdeşleriniň tas ählisi türkmen raýatlary bolup, olardan biri Türkmenistanda işlemäge iş ýokdugyny, ýyzyna dolansa işsizdiňe ýatmaly boljakdygyny aýdýar. Çalışıyoruz, para gönderiyoruz işte. Memlekete gitsek zaten yatacağız. Biz öýe puly bermek üçin işleýäris, ýerimize gitsek onu ol ýerde işirdiňe ýatmaly bolýarys. Häzir bir zat aýtmak kyn ýöne belki 5-10 ýyldan ýerimize gaýdarys. Dip Türkmenistanly migrant Şiraly aýtdy. Türkmenistanda 7 ýyldan gowrak wagt bäri ýiti duýulýan ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda Türkiýe türkmen raýatlarynyň arasynda zähmet migrasiýasy üçin iň meşhur ýurtlaryň başynda gelýär. Türkmen häkimetleri daşary ýurtlara şol sanda Türkiýe zähmet migrasiýasyna ýaşamaga we okumaga gidýän türkmen raýatlarynyň sany barada anyk maglumatlary çap etmeýär. Türk migrasiýa gullugynyň şu ýylyň 6 fevralynda täzelenen sanlaryna görä Türkiýede ýaşamaga resmi ruhsat bolan türkmen raýatlarynyň sany 207.189 adama barabardyr. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski egerde iki tarap uruşyň soňlanmagy meselesinde alalaşmak üçin gepleşik stolunyň başyna gelse, Ukraina güýçleriniň Russiýanyň Kursk sewtini basyp alan ýerlerini, Russiýanyň basyp alan Ukraina topraklaryna çalışmagy teklip etmegi meýilleşdirýändigini aýtdy. Biz bir territoriýany beýlekisine çalışar diýip Zelenski The Guardian gazetine beren interwýusynda aýtdy. Ýöne Kiýewiň Kursk sewtiniň bir böleginiň deregini Moskwadan basyp alan Haýsy territoriýasyny sorajakdygyny bilmeýändigini hem sözüne goşdy. Men bilmedim. Görürüz. Ýöne ähli sebitlerimiz möhüm. Bir ýerde ol topraklaryň hiç biri aýratyn ileri tutulmaýar diýip Zelenski 11-nji fevralda çap edilen söhbetdeşlikde aýtdy. Mundan öň ol Russiýa 2022-nji ýylda giňerimli soğuşa başlaly bäri elden giderlen ýerleriň hiç birinden geçmejekdigini, olardan ýüz ögürmejekdigini aýdýardy. 14-nji fevralda Münchende geçiriljek howpsuzlyk konferensiýasynda ABŞ-nyň vice-prezidenti J.D. Vance we beýleki Amerikan resmileri bilen duşmagy meýilleşdirilen Zelenski özüniň çynlaky gepleşiklere taýýardygyny aýtdy. Bu söhbetdeşlik aktamyň Moskwada bir kanun tutsak edilenini gaýdylýan Amerikan muallimi Mark Fogel'in boşadylanlygyny aýdan wagtyna we Russiýanyň Kiýewe uran ýene bir ganly raketa zarbasynyň öň ýanyna çap edildi. Kiýewiň häkimi Vitali Klitschko raketalaryň 12-nji fevral güni ýerden häkimetler
ballistik raketa duyduruşunu bereninden soň atılanlygyny we adından bir adamy öldürenligini, 4 adamyň bolsa yaralananlygyny aýtdy. Sum sebitine urulan zarba adından 2 parahat ýaşaýjynyň ölümini, 2 adamyň yaralanmagyny, ýaşaýyş şaýlarynyň we beýlekimlikleriň uly daýaçylygyna sebäp boldy diýip Sewit Harward administrasiýasynyň metdugatlygy 11 fevralda habar berdi. Prezident Donald Trump Abbasanyň Kiýew gollamagyny dowam etdirmegine anamsyz garamak bilen uruşyň soňlanmagyna basy edýär we soňky günlerde diplomatik tagyrlalaryny güýçlendirdi. Onun Rusiya ve Ukrayna boyunca ýörüýte wekili Kit Kellogg hem München Howpsuzlyk konferensiýasyna gatnaşar we şondan soň Ukrayna sapar eder. Trump Birleşen Ştatlaryň Ukrayna berýän kömeginiň bu ýurda düşýän bahasyndan gaty nägilelik bildirdi we Abbasanyň munyň gözüne bir zatlar talap etjekdigini aýtdy. Zelenskiýiň The Guardian gazetine aýtmagyna görä, ol geçen ýyl Trump bilen uruş soňlamak barada gurlaşanyny, onu Abbasanyň Kiýew'e berýän kömek üçin Ukrainanyň seyrek metalllara we topraklaryny özleşdirmekde ilkinji nowatda el ýeterlilik alyp biljekdigini aýtdy. Zelenski Ukrainanyň Ýewropada iň uly uran we titanium gorlaryny eýedigini hemde Trump'a beýat ýaşlyklaryň Ruslaryň eline düşmeginiň we Demirgalyk Koreýa, Hatay ýa-da Eýran bilen paýlaşylmagynyň Birleşen Ştatlaryň bähwidine bolmajakdygyny duýduranlygyny aýtdy. Trump ýakynda Ukrainadaky uruş meselesindäki alalaşygyň gazylyp alynýan seyrek minerallar hem ölçüne alyp biljekdigini ýaňlatdy we Abbasanyň gazna sekretary Scott Bessent'in bu ýurdun seyrek mineral baýlyklaryny ara alyp maslahatlaşmak üçin Ukraina sapar etjekdigini aýtdy. Ýöne Aktam Bessent'in garaşylýan sapar barada jikmejik maglumat bermedi.